Oňat günde, beýik günde, toý tutulýan hojalykda beýik şahsyýetlerimizden Musa pygamber hakynda bir bäş keleme söz aýdaly. Musa pygamber goýnuň piri bolup hepdede bir gezek Allatagalla bilen gepleşer eken. Arasynda Jebraýyl perişde bulara dilmaçlyk eder eken. Günleriň bir gününde pygamber Allatagalla bilen gepleşjek diýse habar ýolladylar. Eger Musa pygamber biz bilen gepleşjek bolsa, Ertir namazyny okasyn-da gündogar tarapa ýöresin. Öňünden ilkinji çykan zady gömsün, ikinjini ýuwutsyn, üçünjiden gaçsyn diýip habar ýolladylar. Bä, bu nä synagka, jan Allam diýip, ertir ir namazyny okatdy-da ýola düşdi. Öňünden bir jam çykdy, bir okara Gözüň deşip gelýän gyzyldan, altyndan, baý-ba! Allatagallaň göm diýen zady boljak gömün nätsemkäm-aý, janlarym diýip, eýlesine-beýlene seretdi-de, pygamber görýän-ä ýog-aý muny. Aý, gel diýenden çykybaýyn beýik Allamyň diýip, ýaňkyny gömüp indi ýuwut diýen zadyňyz ýaly. Bir dag göründi. Dag gitdigiçe kiçelip, Gitdigiçe kiçelip, monjuk kimin bolup galdy, muny-da ýuwdup indi gaç diýen zadyň ýok. Bir haýat çykdy. Eýlesinden-beýlesinden aýlanyp gelse bir çeşmejik akyp dur, adam sygaýajak ýeri goýlupdyr. Musa pygamber içine sümüp girse çar baglar ir-iýmişler bişip, çeşmeler kadalaşyp akyp, Bilbiliň guşlaň owazlary adamyny beýhuş edip alyp barýar. Pygamber Musa öz ýoluny bir ýodajykdan dowam etdirdi. Sähel ýöräp ýöremäkä öňünde bir perizat saçyny döküp näz-kereşmeler edip, Gel Musa gel diýse, baý-ba, Allamjan. Baş diýen zadyň boljak bolsa öňki aýalymam sary diýip şol sen bilýäň-ä janam. Şundan-a gaçyrma meni diýip ýanyragyna bardy-da, Gel diýenden çykmaýyn diýip, girende deşiginden çykyp öýüne gelip agşam namazyny okatdy, Beýik Taňryny çagyrdy. Sadagaň bolaýyn eziz Allam, birinjini nan gömdürmelem däldiň-ä, tohum tijime ýetýä-dä meniň. Ol haýyr-sowabyňyzdyr gömäýgin diýip ýokardan owaz berdiler. Ikinjini nätdiňiz, dag etdiňiz, monjuk etdiňiz, ulaltdyňyz, kiçeltdiňiz. Bu näme etdigiňiz boldy, o-da gahardyr ýuwdaýyn pygamber. Aý üçünjini aňarmadyň jan Allam oňat maşgala eken özüni tanýar eken-aý indi. Şundan-a gaçyrmaly däldiňle jan Allam diýse o-da gyýbatdyr ondanam gaçaýyn diýdi bir bolar bolgusyz ýerde görünseň gyýbatyňy ederler diýdi. Eziz Allam, beýik Taňrym Birigünüme gurbanlyk bize näme bişirip berjek diýse bulamak bişirip berjek diýdi Allatagala. Aý zol-zolumyz bulamak bormy? Bize bulamak iýjek gel diýip Musa pygamber Allatagallaň bulamagyndan ýüz dönderdi. Siz ýene öňkiň ýaly gitde bir suwly güzeriň başynda gizlenip ýat gözüňiz nämäni görýär. Ine, pygamber gizlenip ýatyr. Güzeriň başyna bir adam gelip, Durnaň gözi ýaly durzuwdan bir ganaýyn diýip kepäp gelen adam eglende jübüsinden ep-esli altyny gaçyranyny özem bilmedi. Başga bir adam gelip seretse, gözüň deşip gelýän altynlar Hudaý berende şeýdip berýär eken diýip jübä urdy-da bu-da berdi ökjäni. Bir eşeklije adam gelip eşejigini örkläp, taňkajygyny gaýnadyp çaýyny çöregini iýipdi. Bir oňat kölege eken, azajyk uklap demmi dynjym alaýyn diýip uka gitdi. Hälki gyzyl gaçyryp giden adam agzyny ak köpük edip ýetip gelýär, ýaşuly tur, tur, tur oýnatma, tur meň gyzyllam ber diýdi. Äý, jan oglum ýatanyň üstünde turan ölmesin etdi, men-ä gyzyl göremok diýse, gahar kapyrdyr diýlende diýip kelläni aldy-da suwa zyňdy gidiberdi. Musa pygamber indi men gaýdaýyn diýip durka bir kerwenler ýetip Gelýär, gel şunam bir göreýin. Hemişeki suw içýän düýeleň biri suw içmän bozlap, dyzap-dyzap dur. Biri aýtdy, Güzeri barlaň diýip, göwräni bir ýerden, kellesini bir ýerden çykardylar. Haçan öldürilipdir diýsek, gyzgynam gitmändir şu wagt öldürilen. Onda ol deýýus daşa giden däldir, ol töwerekdedir, gözläň diýip buýruk berdi. Ine, her kim bir çöpüň düýbüne girip, biri Musa pygamberi sogrup çykardy. Men däl adamlar, men däl diýip, Diýmäkä urup, ýenjip, ölmez-gülmez edip ýatyryp gitdiler. Biri gün, Gurbanlyk diýlen güni iki sanyjak eşeklije oglanjyk goýun bakyp ýörkä, Oho, pylany, Musa dädemiz ýaly-da, il arasynda gürrüňem-ä ýitipdir, şuny tapsak bize sowgadam bar diýip eşege ýüklediler-de aldylar gitdiler. Ine, Musa tapyldy-da Musa tapyldy bolup, Her tebip öz emini etdi, her molla öz dowasyny okady. Ýöne aňyrrakda ýatanyň biri aýtdy, Bulamak bolmasa özüne gelmez adamlar gury kösenmäň diýdi. Oň bokurdagyndan zat geçenog-a bendäň diýdi. Şeýdip, azajykdan içirip, zordan özüne gelensoň Allajany çagyrdy. Sadagaň bolaýyn, jan Allam! Bu näme etdigiňiz boldy? Ol gyzyl gaçyran biri, gyzyl tapan ýene biri, öldüren biri, öldürilen biri, meni nätdiňiz orta ýolda? Ol gyzyl gaçyryp gidenden gyzyl tapanyň algysy bardy, ol ony aldy. Öldüren öldüreniň gan algysy bardy, ol ony aldy. Senem gurbanlykda bulamyk iýjek däl diýdiň welin, Dodajyňa çaldyryn pygamber diýse çaldylar Allam jan çaldylar geçewür günämizi. Musa pygamber Beýik Allaň öňünde men-menlik etmegiň hiç zada durýan däldigine göz ýetirdi. Pygamber Musa hakda bolsa bir elkyssajyk il arasynda gezip ýör. Geliň şu günki gün beýik şahsyýetlerimizden birini ýatlalyň.